Onunjy iýunda Aşgabadyň ýedinji banýasynda, ýagny hammamynda bir aýal öli tapyldy. Polisiýa hammamyň işgäridigi aýdylýan aýalyň ölümi bilen ilteşikli birnäçe adamy tussag etdi. Bu ýagdaýlar barada Azatlyk Radiosynyň biri-birinden habarsyz iki çeşmesi aýry-aýrylykda maglumat berdi. Daşoguzly Firuzanyň jesedi binanyň üçünji gatynda, tehniki gatynda tapyldy. Şonda saçy owadan daralan zenan uklaýan ýaly pozada ýatan eken. Ýöne ol agyr urlup-ýenjilipdir, onuň gapyrgalary döwlüp, içki organlaryna uly zyýan ýetipdir. Diýip, ýagdaýlardan habarly çeşmämiz anonim şertde gürrüň berdi. Çeşmelerimiz polisiýanyň zenanyň ölümi bilen ilteşikli derňew başladandygyny we birnäçe adamy tussag edendigini aýdýarlar. Polisiýa hammamyň tehniki işgärleriniň birnäçesini, şol sanda aýalyň kireýine alýan jaýyndaky otagdaşynyň erkek doganyny tussag edip, olaryň ählisiniň barmak yzlaryny aldy diýip, beýleki bir çeşmämiz belledi. Onuň tassyklamagyna görä, adatça bolşy ýaly, resmiler zenanyň ölümi we oňa nämäniň sebäp bolandygy barada aç-açan gürrüň etmekden saklanýarlar. Bu barada hammamyň işgärleri hem agyz ýarmaýarlar. Ýöne çeşmelerimiz polisiýa we hammam işgärleriniň birnäçesiniň anonim şertde beren maglumatyna salgylanyp, zenanyň hammama gelen bir müşderi tarapyndan jynsy gatnaşykda bolmaga zorlanan mahaly öldürilendiginiň öňe sürülýändigini aýdýarlar. Banýa gelen müşderiniň Firuzany özi bilen jynsy gatnaşykda bolmaga zorlandygy we ony öldüreniň täsirli adamdygy aýdylýar. Prokuraturanyň eýýäm bu kazyýet işini gyssagly ýapmaga çalyşýandygy hem aýdylýar. Diýip, çeşmämiz belledi. Çeşmelerimiz hususy eýeçilikdäki hammamyň häzirki wagtda polisiýanyň berk gözegçiliginde saklanýandygyny, ýöne onuň adatdaky tertipde işleýändigini hem aýtdylar. Azatlyk pajygaly bu hadysanyň başga jikme-jikliklerini häzirlikçe anyklap bilmedi. Redaksiýanyň waka barada Aşgabadyň polisiýa bölüminden we hammamdan resmi teswir almak synanyşyklary hem oňyn netije bermedi. Dünýäniň iň bir ýapyk we repressiw ýurtlarynyň biri hasaplanýan Türkmenistanyň Içeri işler ministrligi ýurduň çäginde hasaba alynýan jenaýat hadysalary barada hasabat bermeýär, bu hakdaky statistiki maglumatlary hem çap etmeýär.